Bir yoldaş istemezliğinizden öň, diňe öýlenmegi däl, sizi bagtly edýän, ýüregiňize rahatlyk berýän we gelecekde ýaxşy we terbiyeli nesel östürip biljek bir maşgala dileme ýatdan çykarmaň. Dilek edeniňizde gözlerimi gowandyrýan, ýüregime rahatlyk berýän maşgala nesip ediň diýip soraň. Adaty bir yoldaş däl, sizi Allaha ýakynlaşdyrjak, siziň bilen birlikde ýaxşy işde bästäş boljak bir ömürlük yoldaş dileň. Diňe çağımız bolsun diýip däl, ahlaky odan, ýüregi päk, sizi buýsandyrjak we ýüregiňize rahatlyk berjek ogul gyzlar isleň. Diňe gowy maşgalany däl, ýaxşylyga nusga görkeziljek bir maşgalany dileň. Adamlar şeýle maşgallar artsyn diýip dilek edýän ýaly bir üý oljak arzu ediň. Durmuş diňe öýlenmek däl, Allaha ýakynlaşmak üçin, ýaxşylyga nusga bolan bir maşgala gurmak üçin dilek etmek gerek. Iň uly istegi istemek zerurdur. Bahtyar maşgala diňe bir üýde ýaşamak däl, biri-birine rahatlyk berýän, biri-birini Allaha ýakynlaşdyrýan, biri-biriniň ýaxşy taraplaryny köpeldiýän bir birlikdir. Şeýle maşgalanyň hem bu dünýäde bagtly, hem ahiretde baýlygy bar. Yoldaş gözlände diňe halan adam bolsun diýmek ýeterlik däl. Maňa rahatlyk beren, meni gowy adamlaryň hatarynda bolmagyma sebäpli eden, bilelikde ýaxşy işler eden birini dilemek has odandyr. Çünki süýgi geçip biler, emma rahatlyk, ynam we ýaxşy ahlak ömür boýu dowam eder. Çaga diňe dogulmaz terbiýelenýär. Dünýäniň iň uly mirasy pul däl, ahlaky ýaxşy, ýüregi päk, ýaxşylygy bilen adamlara nusga bolýan çagadyr. Şeýle bir ogul gyz ene atanyň bu dünýäde iň uly bagty, ahiretde bolsa iň gowy sogaby. Bir üýde söýgü bar bolsa, hormat bar bolsa, dilek bar bolsa, ol üý ulumy kiçimi tapawdy ýok, köşküň özüdür. Onu berk edýän dewary däl, ýürekleriniň bir-birine ýakynlygydyr. Adam näme istese öňünde şol ýol açylar. Şonuň üçin öýlenmekde uly pikirlenmek gerek. Diňe yoldaş, diňe üý däl, rahat, haýyrly, nusga boljak maşgala dilemek gerek. Çünki Allah'tan istenjek zat uly bolmalydyr.